Merhaba salam dostlar. Yadalarınız o mucanınız sağlamı. Yeni de men sizinle teyze videoda Ahmet Meredov. Mehriban dostlar, bugünkü videomda da stock market näme ve stock marketde nähili işläp bolýar, nähili pul gazanyp bolýar ýaly soralara jogap hökmünde gysgaça video taýýarlaýan. Dostlar, bu video hemmäge peýda boljagyna inanýan, köp bilmeýänler kendir diýen pikir edýän. Şonuň üçin bu videonu has köp adamlara ýetmek üçin YouTube'un öz statistikasyny zat etmek üçin, algoritmasyny alyp bilmesi üçin videomda köpräk like basyň we kommentar ýazyň. Eger şeýseňiz video köp ýerde öňe çykýar we iýleşdirmek hem bu videonu görüp biler, ýani henüz biz tanımayan vardır, kanalymyň agda dälleri vardır. Olar hem bu videodan görsünler we peýdalandyrlar. Meniň maksadym şol. Inni like basan bolsaňyz we kommentar ýazan bolsaňyz başlaýar. Stock market bu näme zat? Stock market türk dilinde borsa diýip geçýär. Ruslarda ýalňyşmaýan bolsam aksiýa, türkmen dilinde de eger ýalňyşmaýan bolsam gymmat bahaly kagyzlar diýip geçýär. Ýani bu näme zat? Inni gymmat bahaly kagyzlar ýa-da stock market bu bir firmanyň bir bölegi. Ýani şeýle gözüňize getirin. Amazon firmasy bir tort ökmünde gözüňize getirin. Amazon firmasynyň siz gymmat bahaly kagyzlaryny almaly, her kim özüne pay almaly. Yani häzir Amazonyň YKJ stoğunyň ýa-da YKJ şeýeriniň bahasy $3000 geçdi. Häzir men onu görkezdim size kompýuterda. Indi diýjek bolsam Amazon bir tort bolsa, tortu bölýärler, 8-de 10-y 12 bölek getýärler we indi meselem näçe milyon dollarlyk firmany näçe böleklere bölýärler we her şeýeriniň bahasy $20-dan $15 düşýär we muny hem adamlar öz ellerinde saklaýar. Indi şeýle sorak. Stock market näde döredi? Stock market ilkinji dörende Hindistanda döreýär. Muny taryhyny da özüňiz has içkini gyzyklanýanlar bar bolsa gyzyklanyp görüp bilersiňiz. Ben videoda gysgaça aýdyp geçmekçi has içkini girmeli. Hindistan tarapda döreýär. Şo wagt kerwenler, ýani gämiler başga ýurtlara harida gitip başlaýar. Indi meselem men bir gämini ýük bilen doldurmaly. Türkmenistandan gämi uğraya diýeli nirik barmaly, Türkiýe barmaly. Ýöne pulum ýetenok. Maňa da şonu alyp gitmek üçin $50,000 pul gerek. Ýöne elimde bary $1000. Indi men näme etýän? Şo firmany halka açýan. Maňa $50,000 pul gerek. 50 sany adam gelsin $1000'dan yatyrsyn diýän. Hemme kim pul ýatyrýar? Meniň stoklarymı satyn alýar. Ýani kompaniýamyň böleklerini. Men ol işi akitýän, getirýän. Ondan sonra da diğer Türkmenistan'dan Türkiye alıp giden bir gemi yüküm Türkiye'de satyan peydamı görýän. Indi ýanky maňa 50 adam her kim $1000'dan paýlada. Indi men öz peydamdan olara bermeli. Çünkü olar meniň firmamyň ortaklary, partnerleri. Yani olar maňa $1000'dan beren bolsa, indi olar menden $1050-1100'dan iýin almaly. Çünkü men öz pulumyny etmedim, olaryň pulunu etdim. Stock market gysgaça sözle aýdylmady. Edil şunun ýaly. Yani bir kampaniýadan siz özüňize bölek alýaňyz. Yani bunu islendik adyny tutan islendik kampaniýaňyz bolup biler. Şu an içip oturan suwum bolup biler. Dasani, belki muňa firmasy bardyr. Coca-Cola değişli mi? Yok. Hawa Coca-Cola değişli. Yani Coca-Cola'nın özünün stoklary var, özünün şeýerleri var, ýani bölejikleri var. Ondan sonra Liboy iPhone bolsun, Toyota bolsun, Mercedes bolsun, islendik adyny tutan ulu firmaňy dünýäde tanylýan. Islendik firmaňyň özünün şo stoklary var we islendik adam kim şonuň stokyndan satyn alyp bilýär. Ýagny eger siz şonu satyn alan wagtyňyz şo gün firma gowy iş etse, gowy satsa ýalmasa diýeli täze bir ýurtda ulu şertnamalar baglaşyp firmanyň işleri hasam bolsa siziň hem eliňizdäki stokyň bahasy gymmatlaýar. Ýagny muny häzir kompýuterde görkezmekçi. Edir Amazon misal hükmünde men Amazondan gitmekçi. Amazon 2019-njy ýylda ýalňyşmaýan bolsam $16-17 ýekeje stogynyň bahasy. Edil häzirki wagtda $3000 geçdi. Yani siz adamlaryň mundan näde pul gazanyp bilýär? Diýelim meselem siz mundan 1 ýyl öň Coca-Cola'nyň stogyndan satyn aldyňyz, 10 sancak aldyňyz. Bahasy $20. 10 sancak aldyňyz $20'dan näçe boldy? $200 stok aldyňyz. Ýöne 2 ýyldan sonra Coca-Cola firmasy ulandy
ve özünün stoklarının bahasyny 20 dollardan näle häzirki wagtda 35 dollara getirdi. Yani sizin de firmanın stoğunu eliňizde saklap dursunuz. İsteseňiz satyp bilýäňiz, ýöne isteseňiz saklap bilýäňiz. Saklap dursunuz, 2 ýyl sakladyňyz, 20 dollardan alandadyňyz 35'e geldi. Siz satjaňyz pul gazanýaňyz. Yani firma nähil uloldukça sizin hem eliňizdäki stoklar edil şo derecede galýar. Yani stoğun gymmatlamasy firmanyň derejesiniň ullugyny görkezýär. Düşünük şu wagt şu ýerçelini ähli düşünükli bolanlar diýip umyt edýän. Inni meselem bir näçe Russiýada, Ukrainada, Türkiýede haýsy saytlaryň üstü bilen stoklar satyn alyp bolýanlar men anyk bilemok. Men onu bilýänlerime baga tökman kommentarda ýazyň haýsy saytlar ulanýaňyz, haýsy firmalar ulanýaňyz. Bizim özümüz bu ýerde, men Amerikada Robinhood programmasyny ulanýan. Robinhoodda siz islenlik firmanyň stoklaryny alyp satyp bilýäňiz. Siz bu ýerde günlük day trading ýa-da 2-den saat 8-de açylan wagtda satyn alýaňyz, el bazar ýaly. Öýlen işlere de isteseňiz şo gün bazar gowy bolsa satmak isteseňiz satyp bilýäňiz ýa-da stoklar alyp öz eliňizde saklap bilýäňiz. Indi gelin görelim firmalaryň stoklary näçe diýelim bundan näçe ýylyň näçedi we häzirki wagtda näçe we şu gün haýsy firmalar nähili gowy galypdyr. Şo zatlara gysgaça seredelim. Edil häzir men Robinhood account'a girdim. Sizin üçin täze account açdym. İçinde köp pul ýok, $123 var. Bugün $3 köpelipdir. Biziň elimizde näme bar? Şo ine. Şu ýerde görüşiňiz ýaly Genius. Şu kompaniýanyň stoklaryndan men satyn alypdyrm. 88 san stok satyn alypdyrm. Başga hiç zat ýok. Genius Brands diýen. Şu da bir Amerikada bir firma. Ýekajy stogynyň bahasy $1.39. Men elimde näçe santy var? 88 santy var ine. Share 88 santyny alypdyrm. James Herdermizde -$15. Yani meniň alan bahamyň bul ýygyna gaýdypdyr. Meselem 1.56-dan alan bolsam şu wagt 1.39-da. Yani şu gün firma ýygyna da gaýdyp bilýär. Buna ýadyňdan çykarmaň ýokary gamydy bilýär. Eger ýygyna gaýtsa minus, siz ýany düşünýär hiç wagt. Çünki bul firmalaryň bahalary ýene-de şo baha ýygyna gelýär. Sizin getiren adyňyz diňe wagt. Indi gelelim gysgaça şu kampaniýanyň ýagdaýyna. Tak şu ýerde barmy? Ine. Bu firma 20 tane işgäri var. 2006-njy ýylda döredilipdir. Volume, gündelikki volume $18 milyon stok alıp satylýar adamlar tarapyndan. Market cap bu da $359 milyon görkezýär. Market cap bolanda şu firmanyň bahasy. Yani $359 milyon firma. Şimdi gelelim bundan geçelim biz Amazon'a seyredelim. Amazon'un edil häzirki bahasy ýekiji share, ýekiji stogynyň bahasy $3.224. Bugün 1% köpelipdir, yani $31 köpelipdir bugün. Geleli bir hepde näl köpelipdir. Bir hepde ýygyna gaýdypdyr. -3%. Yani $116 minusa gidipdir. Bir ayda näl bolupdyr? Bir ayda 1% köpelipdir. 3 ayda 2.50 köpelipdir. Bir ýylda 70% görkezýär. Ýok, bul gaty ýalňyş. Muň ýal bolmasa mümkin näl, çünki bir ýylda gowy köpel. Näme üçin bilýärmi? Şu wagt bazar ýapyk. Bize bazar bahasyny görkezen ok şu wagt. Bazar ýapyklygy üçin bazardan soňky bahany görkezýän diýdim, saat 8-de açylýar. Bu stok marketler saat 8-de açylýar we öýlen saat 3'e çenli dowam etýär. Amerikanyň sagaty bilen beýleki ýurtlarda sagatlaryny anyk bilemok. Şu wagt bize hani giýje bolan üçin müýden giýje taýýarlayan muny bize dogry görkezmedi. Aslında bir ýylda bu gaty kän köpelli. 70%'den köpelli. 5 ýyla seredelimizde ýene-de 390% görkezýär. Ýöne bu ýalňyş. 5 ýyllaky bahasy. Amazon stock price 2019-97 diýeli. 1997-nji ýylda $18 eken, göräňmi? 1997-nji ýylda $18 we häzirki bahasy $3.224. Ýekije stogynyň bahasy. Hani
Wagtyň geçmegile bular köpelegi Coca-Cola feredeli Coca-Cola. Unable to find results for our search. Coca-Cola'nın ýekaje storynyň bahasy $51. Bundan bir ýylyň ýene şo burada ütkeşik zat ýok. 5 ýylda nägili? 5 ýylda da kany köpelmedir. Şu ýerde $41 diye 2016-njy ýyllarda. Coca-Cola diýmek o diýen köpelmedir. Tesla. Tesla'nı bilmeýäniňiz ýokdur araňyzda. Tesla seredelim. Tesla'nın häzirki bahasy ýekaje storynyň bahasy $753. Bir hepde mundan 671. Bir ay mundan 589. 3 ay mundan $430. Häzir 753 ve 3 ay mundan 425, 430, 410, $400, $388. Bir ýyl mundan $116. Görýän? Yani 2020-nji ýylyň 29-njy ýanwaryna $116 eken. Şo wagty $100 ýatyrsaňyz häzir $700 bolýar. 5 ýyl seredelim. 5 ýylda ýa-da bu ýerde görüşüňiz 2017-nji ýyllarda $64, $63, $60. 2017-nji ýyllarda çünki Tesla şo wagt indi döräp başlanyp bundan 3-4 ýylyň $65. Edil häzir 750. Görüşüňiz däli. Yani 10 ese köpelipdir de 10 ese köpelipdir 4 ýylda, 3 ýyl, 4 ýylda 10 ese köpelipdir. Şunun ýaly firmalaryň bahalary artdygyna görä siziň stogyňyň bahasy artýar. Näder diýen araňyzda köpeňiz diýen bolmagy mümkin. Tesla diýeli meselem şu ýerde $60'dan häzir $750 gelipdir ýekaje stogynyň bahasy. Şundan Tesla ýa başga näme kompaniýalar bar diýen bolmagy mümkin. Men şunu maslahat berýän NIO Hytaýlar şu wagt Tesla ýaly maşyn çykarmagyň uğruna belki çykaryp başlandyrlarym. Ýöne men bu videoda hiç kime şu stokdan plança al ýa-da plança pul ýatyr şu firmadan al diýip hiç maslahat bermeýän, beremogam çünki şansyňki firmanyň diýeli bankrot bolup biler ýa-da başga rakur meselelerden pul izni gaýdan ýagdaýyna pul ýetirip onuň izinden gowalap görmäň. Ahmet'in pulumu ditirttin diye. Çünkü şu zatlarım öňünden boyun alıp girjek firmaňyz gowy saýlap gelecek bar bolan firmalara pul ýatyryp bilersiňiz. Ösýän zatlar näme bar? Elektrik maşinler, elektronika, teknologiýa ugrundan. Yani täzelikçi future, hani geleceğin zatlaryna pul ýatyryň bilýärmi? Meselem edil Uber bilýänsiňiz ýa bolmasa Yandex taksi, Rusya taraplarda bolmaly ýalňyşmasam, Lyft, şonuň ýalyny taksiçilik ugrundaky kampaniýalara ýatyryp bolar. Hani olar aslında geleceğimiziň maşin taksiçiligi däl, ol şu günümüziňki. Yani sar taksiler bilen, sar taksiler eýam ol galy, geçmişde galandat. Şu günüm bulan bilen ýöne ol eýam izimizde galandat. Şonuň ýaly firma bar bolsa meselem Neft gaz boluplar, olam eýam bulanışdan galyp baran firmalar. Hani döwrün çalışan firmalardan gat uzakda durun. Sebäbi olar islenlik wagt ýygyna gaýdyp bilýär. Günümüziň firmalaryndan biraz uzakrak durun çünki ertebirün täzelerin täze siziň ýüzüňizi güldürer. Şonuň üçin hani şu firma geljekde has gowy ýere gelir diýsen, meselem Tesla'nyň 2017-nji ýyldan şu ýyla çene näil gowy gelşi ýaly. Edil häzirki wagtda gowy firmalar saýlap alýaňyz we diýeli 3 ýyl sonra şu firma gowy bolar. Konkret ýere gelerden firmalarda pul ýatyraňyz. Meselem şu NIO barda gysgaça aýdyp geçdim. NIO bir ay mundan öňüm näçede $40. 3 aýda gowy galy. Şu taýlarda $20. Bir ýylda hasam gowy galy. Ene şu taýlarda görkezden okmyna. Maýda $3'dan başlady şu NIO. Hytaýlaryň elektrik maşin firmasy intek öndürýär, ondan da ol bilmem. $3'dan başlady we häzir $53. Ýani şu Tesla'nyň bahasyna arkaýyn gelip bilýär. Yani $3'dan stok alan adamlar häzir hiç kim satan olsun. O $3'dan alın da 50 boldy gön sataýyn, peýdam galanaýyn, hiç kim eden ok. Eger çykaryp goýberse elinden häzir $50'dan satsa, ertesi gün bu täzeden $55'dan almaly bolýar stoklary. O da eýam öz üçin ziyan. Şonuň üçin bir alan adamlar diýeli firma meselem Amazon'naklar satan ok hiç wagt. Tesla'dan alanlar hiç kim satan ok diňe aýda özüne gerek puly $200, gerek $300, 2 sancak, 3 sancak
stoğun satýarlar, bolmasa hiç kim satanok. Çünki senin pulun şu firma bilen birlikde ösüp gidip barýar. Endi men size görkezmek isleýän zadym. Most diýmeli. Men size şu gün haýsy firmalar näle köperipdir? Meselem şu gün. Şu firma 63% köperipdir görýärmi? Şu gün. Ýerden saat 8-de $11 görkezýär we häzirim $16. 63% köperipdir. Bir hepde de näli? Bir hepde de şu taýda ýalňyş görkezýär. Bu mümkin 28% olmasy. Şu bazaryň ýapyklygyndan aýtdy. 3 aýda, bir aýda 42%, bir ýylda näli? Ýygyna aýdypdyr diýip görkezýär. Hawa. Geçen ýylyň 2020 ýylynda $51 eken bu ýygyna da aýdypdyr. Ýani bunu goýja köperipdir. Indi başga näme zatlar? Boston Private Financial. Bu da bir firma. Bu da 38% köperipdir. Bir hepde de 41% köperipdir. Bir aýda 48%, 3 aýda 1-2% köperipdir. $6'dan häzir $11-12 gepdir. Bir ýylda näli? Bir ýylda ýygyna aýdypdyr görýärmi? Ondan sonra meselem ýygyna aýtjan firmalaram bar şu ýerde. Ene şu gün 36% ýygyna aýdypdyr. 31%. Ene şu today diýeni 31% şu günkisi after hours bulam market bazar saat 3'te ýapylýan bolsa 3'ten soňky ýygyna aýdyşy. Yani umuman alanda günne 39-40% ýygyna aýdypdyr şu firma. Bir hepde näli? Bir hepde 35% köperipdir. Näçeden? $2'dan şu wagt $4.54'e gepdir. Bir aýda 764. Ene. Dekabrın 21'ni 56 centten $4 hatta $7 da gelipdir. Görýärmi? Umuman şunun kıyarı firmaların ýagdaýy össe pulundan gadan. Meniň maksadym şu videoda hani stock marketing nämedigini bir öwrenin, näme zat asyl manysy, nähil ulanylýar, birim onu öwrendiňiz beýleki firmalar barda analizler. Ondan sonra haçan almaly, haýsy firmadan almaly, haýsy firmadan almaly. O zatlaram indiki videolarymda men hökman siz bilen paýlaşarym. Videonun sonuna yine de kanala agda bolmagy asla ýadyňyzdan çykarmaň, like basyň, komentar ýazyň. Çünki videoda näçe köp like bolsa, näçe köp komentar bolsa, YouTube öz algoritmasyna görä şu video zat etdi. Köp üns çekýär şu video, köp peýdaly video diýerde şu videonu öňe çykarýar. Köp adam görbilýär. Şonuň üçin video görüňizde ýarandyryp umyt edýän indiki videolarda görüşýänçä hoş, sag bolun.